durjak diýdi. Belli bir ýerde duraýmaly-la how. Çüwdürim köçe. Şo taýda durmak näme gerek? Başga ýer tapmadyňmy? Salowmaleýkim. Waleýkim esselam. Nememi? Zatda. Näme? Neme? Niräk geljek diýdi şu? Kim? O gelnim. Men näme bileýin, o näme menden soraýaň? Men tanam aga. Ha, neme? Çüwdürim köçe diýdiler. Ha, saňa çüwdürimli köçe. Hawa. Aý, şeý diýdi. Çüwdürimli köçä barmak üçin Ha. awtobusa münýäň-de 4 duralgadan soňam düşýäň. O men edil siziň diýşiňiz ýaly etdim-ä. Maňa şu taýda bir düşmekligi maslahat berdiler. Ha, siz şo maslahaty soraňyzda siz şoňa ulagyň içinde otyrdyňyzmy ýa dik durduňyzmy? Ha, men Sen. Ha, men otyrdym. Sen otyrdyňmy? Men otyrdym. A, şol maslahaty soraňyzda size şo maslahat beren adam şo ulagyň içinde otyrdymy ýa dik durdumy? Hä, oň näme geregi bar? O dik durdy. Hä, şeýle durdy-da. Düşnükli. Hawa. Ana şo siziň ýeriňizi almak üçin şu ýerde düşmekligi maslahat beripdir. Ha. Aý, nätdiň-aý, gadyrdan, çüwdürim köçe. Beh. Aý, aýdaýyň-a, haw, nirde ol? Salam. Waý, näme lakatjak bolýaňyzmy? Ýok, neme, zatlaý, neme, çüwdürim köçe nähili barylýanyny bileňzokmy? Waý, men indi şo çüwdürimli köçä nähili barylýanyny bilemokmy? Men sizden sorap durna. Şu çüwdürim köçä nähili barylýanyny bileňzokmy? Ýok. Men indi şu çüwdürimli köçä nähili barylýany bilemokmy? Ýok. Şu çüwdürim köçä nähili barylýany bileňzokmy? Waý, waý, aý oglan siz meni oýnajak bolýaňyzmy? Men indi şunça ýyl şu ýerde ýaşap, men indi çüwdürimli köçäň nirde ýerleşýänini bilemokmy? Oba men näme bilýän? Waý siz näme diýjek bolýaňyz? Men indi bilemok diýjek bolýaňyz. Ýok, siz meň ýüzüme aýdyp dursuňyz. Siz şeý diýdiňiz şu mahal. Ýok, diňläň siz meni. Siz diýdiňiz, agaý diýdiňiz. Siz çüwdürimli köçäň nirede ýerleşýänini bileňzok diýdiňiz-ä şu mahal. Şeý diýdiňiz. Ýok, ýok, siz meni oýnajak bolýaňyz. Aý ýok. Ýok, men düşündim, düşündim. Ähli zada düşündim. Ýok, siz maňa bary şu çüwdürimli köçäň nirede ýerleşýänini bilenok diýjek bolýaňyz aý şu mahal. Durunja ýerinde oýnajak bolup dur. Toba, toba. Waý, heý, men-ä muny ýaly adamy hiç gören däldim. Beh! Aýdaýman-la-ow! Salam Ahmet, çüwdürim, şu nähili, näme şu, hä? Çüwdürim, şu çüwdürim köçe. Näme diýdiň? Çüwdürim! Çüwdürim ne? Eý, jigim! Hä? Çüwdürim, çüwdürim! Saňa diýen dur demiňi al. Intäge çenli lakammy ýüzüme diýen ýok jigim. Ýene bir gezek çüwdürim diýseň çümdürin ýere düşündiňmi? Neme? Haw. Zatlaý. Näme? Şu çüwdürim köçä Nähili barylýan bileňzo, nähili barylýaka? Şuma şol bilen akmy? Nähili barylýaka? Şol bilen akmy? Yzyny ady gutarandyr. Waý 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 waý. Nähili barylýaka? Waý waý waý. Şol bilen akmy? Turna. Nemesinden göni giderdiň he? Hawa, aýtsana, geçenim ýüzüm alyp geçip gidýär. Wah, seňe ýüzüňi aldyryp bolmaz, ne ullakan ýol bar. Ha, o ýol bar. Ýoluň ortasynda bar, ne owadan çyralar bar. Çyralar. Çyralaryň alnynda däl, bu köçeden hem-de gapdalyndan ýoda çykyp gidýändir. Ýodadan öwrülersiň welin, öwrülen ýeriňde ana şo taýda Aha. duralga bardyr. Çüwdürim köçe. Duralga bar. Gapdal. Şo duralgada durarsyň welin, ondan ara. O bäşlik neme gerek? Awtobus. Awtobus. Şoňa münersiň-de gidersiň, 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 gidersiň. Barjyk Şşşt gapyny açylar düşersiň. Çüwdürim köçe. Ýok, onuň şeýläge seredersiň şeýläňe. Hä, onda beýläde çüwdürim köçe. Ýok, onuň düşüp şeýläge seretseň ýokarsynda haýwanat bagy diýip ýazylan. Hawa. Şondanam girersiň welin bar aňyrdan ikinji gatda bar. Ikinji gatyň aşagyndan Waý waý waý. Bir üç-dört sany maýmyn otyr-ow. Hä, o gözenegiň aňyrsynda. Hawa. Setka aňyrsynda. Aý bar gitde şolar oýnasyn aý walla. Şu duran aý, duran Eý, men bilen akmy? Maýmyny başyma ýapaýyn, maw. Çüwdürim köçäni salyberäýsene, ow. Bilemok men. Aý ýok, sagat däl-laý. Men bilemok, gow maýmyn, näme edeýin, çüwdürim köçäni salgyber. Waý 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 waý. Eý, şaka çekip bilmeýän bolsaň indem bilme, Waý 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 waý. Waý, indi kimden sorasak-a-ow. Gelneje mümkinmi bir mun? Salowmaleýkim. Goý gelejek mam şu taýda. Oý, e, daýza, bagyşla daýza, salowmaleýkim. Goý Myrat seret-ä men kim? O, bärdemaý. Garaş, garaş, bu gördüň-ä günüň aşagynda durun-a. Goý. Duruber-ä duraňda näme bolup durmuşyň? Ok, neme, gül aldyk. Gül aldyk. Aldym. Kim aldyň sen güli? Gül. Näme üçin aldyň güli? O be, he, o saňa aldym, ho. Maňa aldyň. Ho, ola, Maňa ola. aldyňmy Myrat? Çüwdürim köçe diýip, erteden tapman durna, häli barjaklaý bolmasa. Aý Myratjan duran ýeriň şu çüwdürimli köçe-de. Seret-ä çüwdürimlere. Gözellige seret. Oho, bärde duran ekenim-ä. Hawa. Wah, ezizim, menem sen şu gutlajak bolup, aljyrap ýetişjek bolup, saňa ýetişjek bolup, ýaman aljyradym-da. Wah-eý. Häli azaşyp durna. Onda beräýsene gül. Seň gözleriň gözlerime düşende, dünýäň gaýgy-hasratyny duýamok. Dünýede owadan gyzlar bolsa-da, senden başga özge gyzy söýemok. Waý! Myratjan, sag bol ezizim. Ýör onda. Ýör, baýramçylyk.